Gelnece işekçe konaman balam tuklap berayda. Uf, doyurdunuz o men, doyurdunuz o ya dedim, o siz men sizden ya dedim, o Huday var. Uf, ya dedim, daş koculuktan ya dedim, dahi menin. Gohun näme o? Şunran näme mollay gohun näme o? Çağrı, senin sonunu yacıgin saylarsın ya men saylarsın. Men ya dedim, günne kirini yu, naharını pişir, eşiklerini ütükle, haysı vırdadı men etmem Çağrı. Ona aylo yekecegim ma taqdırman ettin ay şonu ýöle. Dagam gelje tordan etmeli ortunda o. Haysı vırdadım men edeyin Çağrı. Çağrı görüp otursun ha, bir işleden armanı duranok. Bizim hem hocalıgımıza, gerek vaatlamıza, maşinimizi almalı, onu almalı, bunu almalı. Görüyen ha, öz kazanan özüne yetirini bilen ok. Çağrı düşünüyen mi sen bana? Doğrudan amay. Ençe bir deplap görmeli yani. Sen aydan canı var. Ali! Ali! Oğam. Näme kıyın mı kençeň oňuşma? Ha, yekegenne çeňma. Näme ilaç bolan okmajolukdy. Ayağım ilk koşuk sattıyım edim. Üç goşukda diýip eşigimi tupra köýnegimi ýu, naharym bisil näme öýle getibile okmazatlary. Bizem öýlenmek genjeme zadymy ýokda özümize diýdik. Eje madar bermejek bol. Näme bir misirge ýa, o gelneçeň mal. Ağam öýlenmän kanamyn ýalak dälim. Ýok, sen maňa durmuş öwret. Başladyňmy? Başlady pat tutdyň ala, bar ýöresin öýdene. Sen bunu ýaňay bar. Ýa-da ýaňay sen. Bar bilem o. Bolly bar keeping kopertmada käne balmaýsaňy. Pat tutdyň ala çyk. Çağrı. Ay kaka. Näme lan? Bare men taňa diýän pat tutdyň ala ýöre diýär, zat bolan o. Gitsin öýden, şol öýden gitsin. Şu öýden şo gitsin. Ýa-da şo gider ýa-da bolly men geldim taýlaýan şo gidiyor. Näme howsydyň? Çağrı gel bäri. Geldiňem alyp gel. An gelen bäri kiňe? Çağrı. Öýüň mesele saňa galdymy? Owa kaka şo mesele maňa galdy. Diýer şonu gowmaga maňa galdy. Özüňe diksana oş bolana kuş giýip oýun içinde. Ay bolýalay eje kaka şo ogluny gowaraman siziň bide bilýärsiňiz ýydy bilen. Baba. Inni bize şey diýen mi sen? Sana beren ak süýdümden nerdadyr oglum? Özüň da bir kısan jok. Hay ogul bolaýsyň sen. Ece kaka. Sağ olun. Alcan, oglum. Nina var ya alsan. Ha, bilen diýen bolma oglum. Özümde gowça seredin Ece kaka. Ağamam. Şol aklın aile nerede? Näme diýeň? Bir aýtjakdadım kaka. Ağam öýlenende hasta bolup ýaramanýatanda. Şu jaý alanmasa da hemmesinde de men ulukamagyň badygyny ağama aýdym. Bu jaý ýeki ödüm dalan näler üýşüp bar dahawan adamy bilenlerimiz kaka. Hay keýwany. Çaryň öýlenen soň bunlar geçek bolsam bilen adam jaý adyna goýmazdym. Hemmesini de sen munaka. Hakikat men öýlenen soň beýle boljagyny näme bilen? Öýlenip beýle hele ýol boljagyny bilmedim da. Heleýiniň sözünden çykylmagy otyra gördüň öz insin kowuk goýberdi öýden. Ay nalazy deň ogul bolaýsyň sen. Bah. Ece kaka hümür diýen ýatmaday. Bir ýataýjak bollukda o. Gülýän gülnar sanam gowrul şu wa. Zat ýarayam şoň gowunna şu wa. Diýen ýatmada kaka. Hey sen molay bir gayrat hele ýolly zanym. Koşaşyň. Näme sen ma diýip bir öýlara gurrun etmellämi? Gaty bir gayrat ekeniň. Hey sen edämen we belli bolyn. Iniň kowduň diýip bizem kowjak bolýarmy?
Olan pikiriňizde baý bolsa, Yok bol gözüme görünme. Oğul bolaýsyň feň bar. Başyk salamu alaykum. Waalaikumsalam. Ali. Son wagtda işlejek bolsaň näle? Ýüpmen kabul etjek bolsaň näme gerek? İşlejek bolsaň işle. Ýokam ýöre işlenme. Son wagtlara iş bilen uğrum ýok. Näme bolýar? Geçen oturany. Aýtsam başykçan şular ýaly. Ana şey diyorum geleceğim definalde ağına ben öyden çıkarıp koyuyordu başık. Endem komşulardan eşten en atama da azar veriyor diye. Bilemem. Doğrusunu aydan üstünde tünövmem yok. Şoň üçin aradan etik başyk. Ağışlan aytlaşmak mızdan elime. Beýnelmezdan. Zaň işi haýır. Beýle jaý bilýärmiň? Neden sonra? Var. Anana son gurlaşa. Başyk da men begenlerden. Ul kömek etdiňiz. Nesip bolsa menden aýtmasa Allahdan aýtsyn baş. Taňra kadın. Bilýär kadın. Ejen kakan Allah'ın huzayına getir. Olar ýaldan dogunman. Güzel. İşin orada olsun. Marian, Salamu alaykum. haw bir gayrat. Yero yit dilen gujuk gal bol. Yaman salyp geldiň aýdyňa. Ipleýän saklaýan tapylanýarlar. Näjran ýallar barda. Sapatyň ur. Näme üçin geldim? Ilk bilen Hudaýa salam berelem. Ejem bilen kakamal mana geldim men. Komşulara da wejara bol, şunda maskara bol. Kaka. Salamu alaykum kaka. Kaka. Komya baylan kaka. Eje salamu alaykum. Eje öýüňi da aýdyňy da komşulara da wejara bol. Duraro ağam näýle gollay. Alican. Olalım sen ýüküň ýetdi-de. Son çinem aýtmadyk da oğlum. O ağama hadis peýalazy gene ýoly bol. Ah kaka. Emme dadym wagty boldy. Emme dadym wagty çeni bar. Goşlaňyň eje demlen goşlaňy men sizi alkytmana geldim. Nire alkıtça oğlum? Sen ögüsümde öýüňe udaryn ýoga. Hudaýa şükür kaka. İlliginde öýmem bar, öwdarmam bar. Galan gatlary nesip bolsa käreýde düşündirir. Bir. Alican, döne ýol sana. Ýörüm, eje kaka. Tagaman ýol bolsun. İşretim marken o işret uğrattım da hirli de aydımay. İşreti. Tamam uğrattın çare. Bildim o. Ben bir durmuşum hediyerini görüp yaşamay. Sonra yanına o bir darlay. Ay o da ya. Ne? Erillik. Hani yani onu iş etmeli. Ne? Sonra işe de olma. Koy. Allah. Alo. İşler ağır mı? Yavaş attırdık. Hava ağırlı. Sen nerede? Böyle. Ulan neden öyle yapıyorsun tarla atıyorsun? Yine şu çağırayım artık tutuyor mu? Sana sonlar eden sonra çağırayım. Yüzünü orasın böyle atmayın. Çağırma şimdi. Çağırma ondan. Zimsini kovdu. Öydün eletini kovdu. Çağırma sondan. Onlar oğlum bolondan bolman oğlum.
O di kakası. Towa diýdi. İle güne çykaryp goýmada goňşularyň arasynda. Sen näme şol görasyn gelýär ýene-de? Doğrudur la kakası. Öyle çağırcan ulçoğun. Adım tutuşan men ýanymda. Ul ogluň morda eletade feretmele. Yumruklar jinsim howda öýdün. Men çağırdan şowun geçip gaýdandym. Şowun şu alzan şu jahili ýurtda bolmadyk bolsa biz köşede ýaşamaly. Ya da şu çağırın heleyinin minnetini çekip ýaşamaly. Indi şoň adyny tutma men ýanymda. Şowundan soň çağır diýip men oglum ýokdur. Diýme kakası. Bey. Görösün nerede bar gitdi göray. Men ýanymda aglama şoň adyny. Sarı. Ha? Kakamdan ama o haber var. Näme habar? Ama hem mirasma oyacak bolýar. Ana aýly ho, düşünmedim näme? Sen zay ne adıma yetir çare. Ama kakamam şey diýiyor. Hem mirasım çare adyna yetirelýär. Näme sen anana aldy çare? Men maşgalada oğulları da ýeke bolamsan kakam hemme bad biriň adyna goýjak diýär. Bah, an bolýar. İşte men pikirlenem. Ama zaýyňa pikirlendim. Men maşgalaman ýan. Rowşana aýtdym. Hemme dokumentler taýin edip jaňalaryn idi. Benim ýöredim açyksan ýa. Böyle Tamam. tamam. Böyle. Hemme de adam gowy. Değil şey ala var ya öyle.